Mähriban zenanlar baýramyňyz gutly bolsun howluk. Geçiňdä ýanyna. Perhat geçiňdä. Arslan geç. Bol. Bir näme nesip edeni konsertimiz gowy geçdi. Allajan Şanyna özümiz tort kesýäs, hawa, konsertimizi zamança sowduk. Allajan höwri köp bolsun, hemmämizi abraý getirsin. Ýene Hudaý etsin. Sag bol, maşallah. Mäkkiden soraýan, Mäkki diýýän, barja oglanyň näme berdi diýýän bol, hiç zat bermedi diýýär. A Mäkki? Hiç zat bermedi diýýär. Göý sen näl oglan bolýaň-a? Sen aljak gyzyňa-da bir kiçijek bir çuşduk roza bir bermersiňmi? Aýyp utançsyz. Ine giden Aýlara degmen. Aýlar! Aýlar! Gürleşýän oglanyň näme berdi? Ýok sen alamok. Hiç zat bermedimi? Aýtjak zadyň barmy şu taýdan? Aýt, ýetireýin. Halkara zenanlar günüňiz gutly bolsun. Halkara zenanlar güni gutly bolsun diýýär Aýlaruşkaň barja oglany ýaňky. Utançsyz. Muňa-da hiç zat berilmän. A siz bar-a, nirede köçeden tapdyňyzmy bulary? Hä, ostanowkadan tapdyňyzmy bulary? A zenanlar gününe bir bir çüşdük roza bir berilmezmi aga? Ne gözel syratymyz bar diýýär, görgürjik. Irden ine ýüzleri açylanda bular nastroýeniýaleri. Utançsyzlar. Siz iberiň ertir heriňi bir ştuk roza iberiň şolara-la. Salam mähribanlar ine bu gün meň konsertime körpäm Osmanjan gelipdir ol tiktok ýyldyzy şumatdan tüweleme Osmanjana ak ýol arzuw edýän durmuşda sen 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 aýdymyny gowy görýär diýýär Allajan durmuşda ýoly ak pagta ýaly ak bolsun owa mydam abraý alsyn Allajan enesine atasyna wepaly oglanlaryň biri bolup ýetişsin Allam. Galyberse-de, näme indi ýol uzak, Osmanjan ulandan soň toýda görüşibereris. Hä, Osmanjan? Jana balam, janyň sag bolsun, mähribanlar. Osmanjan bilen bahym aýdymam çykarjak muň bilen. Sag bol. Janyň sag bolsun mähriban. Hany? Sen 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 sen. Başga hiç ýerde beýdip aýdym aýdan wideosyny gören dälsiňiz meň ýanymda gürleýär bol. Sen sen sen. Düşlerimde sen, huşlarymda sen. Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Berekella. Mähriban zenanlar, eneler, jigiler, uýalar, gelnejeler hemmäňizi ýetip gelýän sekizinji mart baýramyňyz bilen Osman jan bilen bilelikde gutlaýandyrys. Bahar bägülleri ýaly elmydama owadan boluň. Şäpbe! Raşid. Kakajan aga sowgat ugratdyňyz. Allajan il içinde Kakajan telpekçi diýip tanalýar. Agamjan minnetdar janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Şeýdip bizi sylany Allah sylasyn. Janyňyz sag bolsun agam. Sen eliňi almasaňam bitjek tapar. Eldar başagaý. Eldar aga girdi baga. Niräniň şarlary bu? Ussa? Asuda şarlar. Asuda şarlar. Daş. Maşynda bir çilim çekmediňiz dämi? Ýok ýok neme bu gelibi ýa bular. Hawa. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy to you birthday. Uzak ýaşa Alişka. Näçe ýaşadyň? Ýedinji martda bolup biljek waka. Eý-waý. Dilşat, şu gürrüňler şu wagt nämä gerek? Gury ýerde şunýa sözleri ulanmak gerekmi şu wagt? Näme diýdim ýöne asgyrdym menä. Goýsana, her gezek sen şeýdýäň, her gezek ýok ýerden bir goh galmagy tapýaň. Her sözüme yrs arajak bolup dursuň. Oraza aýa, oraza aýyna şunýa sözler gerekmi? Maşgalada agzybirlik bolmaly, goh galmagal bolmaly däl. Sen bolsa nädýäň? Kim gohlaýa Guwanç ýöne asgyrdym. Ana ýene şeý diýýäň-dä Dilşat. Eşitýäňmi? Bir artykmaç bir diýmäkäm bar-a. Iki günläp meň ýanyma geläýmegin. Iki günläp meň adamam tutma düşündiňmi? Ýalňyz joşup jahanda Seni göresim gelýär Seni göresim gelýär Aý atdaş malades. Göwnüm sähel ynjasa Seni göresim gelýär Seni göresim gelýär Aý malades aý atdaş. Çykyp düzgün kadada Keşbiň güllü gonçada Göwnüm sähel ynjasa Gözel jany göresim gelýär Seni göresim gelýär Atdaşym göresim gelýär Döneýin Göwnüm sähel ynjasa Seni göresim gelýär Seni göresim gelýär. Aý malades atdaş. Döneýin ýüregim. Hemmeke hemme kişä sekizinji martyňyzy gutlaýan. Zenanlar size döneýin. Joram ine toýa onsoň diktorçylar gaty ökdedir. Gerek bolsa menden nomer alaýyň. Gizlin gidýäs ýöne. Bolýa paka paka. Kendiňize iyi bakyň. Boldy. Salowmaleýkim hormatly enelerimiz, akdaşly mamalarymyz, uýalarymyz, jigijiklerimiz we sekizinji mart baýramy bilen tüýs ýüregimden sizi gutlaýan. Gutlamak bolsun her biriňize, maşgalaňyza, bagyt işiňiziň tüýs we arzuw edýän, dünýäde iň owadan bolmagyny arzuw edýän. Ine sekizinji mart güni ertir her şägirtler bilen janly sesde konsert berýär. Nesip bolsa hemmäňize garaşýan. Mähriban zenanlar baýramyňyz gutly bolsun howlugyp gutlaýar diýmän bu gün ýedinji mart ýene-de bäş-alty sagatdan sekizinji marty gutlamalyda ondan biziňkilerem köpçülik öýdäki onuň üç sany aýaly onuň ondan daşary bäş sany gelnejeň ondan daşary on bir sany ýegenjikleň agtyjaklaň hawa hemmesini gutlamak üçin kän zat gerekde daşy görem posuda-da satyp ýörün ha bize sowgatdyr öýtmäň hawa ondan şu wagt Bularyň hemmesini gutlamak üçin öňden geçeni, öňden geçeni reklama edibermeli bolýan men. Ýöne edil häzirki reklama etjegim öňüne geçirmeýän ussat kärhanalaryň biri öz işinde. Ak künjüde. Ak künji öz işinde hiç hili goýanok ünji. Täze bir okuwçy taýýarlamaly diýdiler. Hawa şu dükan üçin hem ine menem şu jigim bilen ine taýynlamana geldim. Geliň, görüň, daşlaşmaň. Bizde sizden ýakyny ýok. Işgäriň öň çykyp gürleýärdiňmi internetde? Ýok, bir iki gezek zat gürleýär. Gürlediň ha? Gowy boldumy prosmotr? Hawa, gowyjam zat. Şu bagedi, penoplazy gowy edip reklama edip bilseň, soňa beýle kafe, restoran, ol bul zatlar reklama etmek, ol ha bir diňe aňsat da. Ýok, şuny etdim. Şu bularam şuny etdim. Mysal üçin, şu penoplazy nädip reklama edýäň? Penoplastyň dürli görnüşdäki görnüşleri bar. Altylyk, sekizlik, onluk. Onsoň şolaryň bahalaryny aýdyp etdim. Tüweleme bu çaga ussa bolup gitipdir-ow. Gyýlak. Çalýan kleýlerini zatlaryny hem bilýäňmi? Hawa, senta, kraska olaram Öň ýelmeli. ştat işde näçe wagt bäri işleýäň? Ýedi aýdan bäri. Öň işlemäkäň bilýärdiňmi şu zady kraskasyny ol bul zat? Ýok, ştat gelip. Bu näme penoplast bolup gitýär? Arkalyk, on ikilik, onluk, sekizlik. Hä. Näçe nokadyňyz bar Aşgabat boýunça? Aşgabat boýunça alty sany nokadymyz bar jemi. Men ýene üçüsine barmaly onda, ha? Hawa. Şu üçünji nokada biri Marojnaptoýda. Hawa, hawa. Biri Garrykulyýew köçäň ugrunda. Hawa. Biri Nedirbaýat köçäň ugrunda. Hawa. Dogry-da, Bedewe ýetmänkä. Dogry. Hawa. Onunjy park näme şu? Onunjy awtopark. Awtopark. Ha. Ak künji diýeňde birinji gözüňe gelýän zat näme? Iň gowy has önümleriň içinde has aýratyn tapawutlanýany, isleg köp bildirilýäni şu günki günde. Şu günki günde isleg köp bildirilýän jaýyň daşky bezegi. Daşky bezegi, ha. Hawa. Şondan birinji Içki içki bezegem has dizaýn. Hawa, men bilýän ýöne men içki bezegem ýöne menden hem jaň edip soraýarlar ak künji barada. Şonda daşky bezegiň islän şekilinde edip berýärler diýip menden soraýarlar. Sag bol jigim. Ýüzüňi açyp çyk, dogumlyja gürle bolýarmy? Indikide ýene gelerin men diýip. Adamlar, şi Sahy aga diýeňde bagşy göz öňüňize gelmeli, reklama diýeňde ýagşy göz öňüňize gelmeli, edil penoplast diýeňde-de ha, ak künji göz öňüňize gelmeli. Ak künjiň alty nokady bar diýipdi. Indi şu nokady Girbaýat köçede. Ana. Ana onunjy awtopark. Ana-da Ak künji. Limon. Öz işini hakyky sözünde söz.